Üç sany tirýeki kiçijik jaýda oturyp öwünýärler diýýär. Aý, şu geçen urşy dagy alyp çykan özüm ahyr diýip. Hudaý jan kessin, bir ýerde gulluk etdik, ol bir howa sowuk, bir howa sowuk, hiç ýöne sagdyn çydar ýaly däl-ow. Şu Alla kessin, bolan ýerimiz bir sowuk, bir sowuk, tüf edip tüýkürseň tüýküligiň ýere düňk edip düşýär diýip. Bu gapdaldaky ýatan ne kellesini börjegi bile gaşan bolup, Ýa, goýsanaý, walla. Seň maňa gulluk eden ýeriň ho pejiň içi ýaly-a, prosto hammam. Biziň bolan ýerimizi görseň, bir sowuk, bir sowuk. Güjük çagajyklary buşuksasaň, zuby bilen çapyp aýlaýmasaň aýrybam baranok diýip. Bu gapdaldaky aýdýar, Haý, ikisem sowugy görmedik-dä bulaň. Biziň bolan ýerimizi gör. Bir sowuk, bir sowuk. Şu okopda ýatan ýeriňden goňşy okoba wähilli gygyrýaň ol sesiň ýetmän ortanada pil sap ýaly tarp edip ýere düşýär. Bir tirýek öwnýär diýýär. Şu biziň obamyzda bir prontowyk bar. Iki aýagam ýok ol ylgaşykda pasýan birinji ýer alýar. Bu gapdalynda biri aýtdy, haý, onyň dagy hiç-ä. Biziň obamyzda biri bar. Iki elem ýok boluşy bir goňşusynyň aýagyndan ýazýar. Özem bir hat owadan, bir hat owadan. Postoýannyý ýazýançy bolup işleýär diýip. Bu gapdaldaky aýdýar diýip. Haý, onyňyz hiç ahyry. Biziň obamyzda biri bar. Wapşe kellesem ýok, ol başlyk bolup ýör diýip. Nemisler gazowy krematoriý oýlap tapdyrlar diýýär. Halky köpçülikleýin gyrmak üçin. Bir sutkaň içinde şu garaždanam uzyn zat diýýär-de. Bir sutkada 24 müň adam bir paçka kükürdiň awyna salaýmaly kül edip çykarybilýär diýýär. Şoňa ol bäş sany tirýekini saldylar diýýär. O gazyny açýan nemis getirip, Haý, şunaýyň, gaňk et! Şu işigem öl pul berilýän kassiriň seýfi bardyr, şoň galyp towlanyp açylýan ýeri. Içine saldy-da, edip berkletdi. Şoňa seredilýänje deşijegi bar. Şu deşikden seredip gaz goýberip uzatdy. Şeýle bir gaz goýberýär, dawleniýäni güýçlendirýär, ol gaz goýberdigiçe keýp edýärler diýýär. Aý, hakanlaş diýýän-ä, muň ýynjajykdygyny-aý. Kowmasalar uruş gutarynça şu taýda bolalyň diýip. Murapdandaky ysyrgan tamožnyň güjügi ýaly bolup, Nememi? Bir hili siňek dermanyň ysy barmy dipleposyň? Ýok-laý, tam zeýliräk, şondan bolaýmasa. Aý, näme hem şu gazy käneltip gelip otyrdy, gyzz-z-z-z edip. Olar ol penjeklerini ýere ýazyp bir jöwen ýaly adam atdylar diýen, gitdigiçe ýumşaşyp, bir-biriniň arkasyny gaşaşyp, aýagyny owkalaşyp. Ahyr bizar boldy dek gazy polny açdy, häş-ş edip, gazy goýberdi-de, ertir süpürin diýip kuşetkesine geçip ýatdy. Irle turup işigi açdy, arkaýyn ölmek hakynda gürrüň ýok, tozanam galmaly däl diýdi tirýeklerden. Işigini baryp açdy seýfiniň. Şine seret bolsa wagt burçda ýatan biri kellesini galdyryp, Ýap-ow işigi. Işigi ýap. Ýaňy der geldi, öldürjek bolýaň, ýap işigi.